şeýle erkek bilen bagly bolmak mümkindir. Erkek bilen gatnaşyk gurmagyň has gowdugyny görkezýän esas alamat bar. Bu gatnaşyk size bagt getirmez. Bu erkek bolup geçen zatlar üçin jogapkärçiligi öz üstüne alyp bilmeýär. Onuň üçin el mydamy kimdir biri günäkär. Ýöne hiç kaçan onuň özü de. İslam meselede goý ol pul, gatnaşyklar ýa-da gündelik durmuş hakda bolaýsyn. Onuň köp gazanmazlygynyň sebäbi kärdeşleri karýerada oňa ýol bermeýärler. Akşamlaryny we dinç günlerini divanda ýatyp geçirmegiň sebäbi şäherinde bara ýaly yer ýok. Maşgala ýubileýin ýatdan çykarmagyň sebäbi aýaly onuň ne derejede meşguldygyny görse-de oňa ýaslatmady. Elmi damy hemme zada erkek bir meňzeş jogap berer. Bu günäkär gözlemek we kyn ýagdaýlar hakda hekaýe bolar. Beýle erkeklerden daşrak bolmaly. Sebäbi gatnaşykda diňe bir söýgü bolman, ilkinji nowatda jogapkärçilik bolmaly. Erkek diňe öz üçin däl, zenan üçin hem jogapkär bolmaly.